Bir adamın elinden we ýa-da maňlaýyndan öpüşlük, ol adamyň baýlygy üçin we ýa-da hökümetiň içinde bir ketdirek wezipesi baglyk üçin öpülen pilläsinde onda mekruh bolýar. Bazylar haram bolýaram diýen. Emma bir adam iki ol adam takwa perhizgar we ýa-da ýaşy uly garry adam, dindar adam, namazhan adam, şoň ilim üçin, takwalygy üçin, ýaşy ulylygy üçin elinden we ýa-da maňlaýyndan öpüşlük ana ol mekruhda ol dogry. Hazrat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cafer ibn Abi Talib radıyallahu ta'ala anhu Habaşadan Medine hicret edip gelen pillasinde onun maňlaýyndan öpüş alan eken. Enem Aba Nazra Hazrat Hasan radıyallahu ta'ala anhu'nun yüzünden öpüş alan eken. Abu Davud Şerif'te şöyle geliyor. Şu hadisin yüzündenim bir ýaxşy adamlardan maňlaýyndan ya elinden öpüş açlyk ýaxşy görüp Allah üçin şonu ýaxşy görýän üçin, şonuň takwalygy üçin, dindarlygy üçin elinden okşalsa we ýa-da maňlaýyndan öpüş alınsa, onuň nuksany ýok. Ta mustahapdyk gelýär. We ýene-de bir adam sapardan kadam getirýär we ýa-da hajdan gelýär. Hajdan gelýäniň hem elinden öpüş alınsa we ýa-da maňlaýyndan öpüş alınsa dürüstlügi bar. Ziyaret edip geldi, ýaxşy ýerlerden geldi diýip öpüş alsaň dürüstlügi bar. Kaysy bir kerahat ýok. Wallahu alam we ilmu etem.